Salam vatandaşlar, salam kardeşimiz. Bugünkü gepleşimiz bugün söhbet bilen temine biraz üstünde durup geçtiler. Güzel bu şu okuçların borçları hakkında birazcık üstünde durup geçsek. Şöyle, çıkartıp aldım da yaman kızıklı okat gördüm üstünden durup geçtim birazcık. Yamanam kızıklı zatlar yazıklı derdi. Trajikomik desek bol yani. Şurada başında okap geçin, son şuların anasını maddelerine göre son geçmeyeceğiz. Formatlı prezidentimizin il yurt behketli siyasetinde durmuşa geçirmekte öz münasip yaşandığını koşmak, yurdumuza, halkımıza, ata vatanımıza, formatlı prezidentimize vefalı, ahlak, kaydan arasa, dünya garayışlı, yukarı dereceli, ulumlu, bilimli ve terbiyeli tavrı diyen adamın asıp gelecekte öz paylap alan uğrunda öfte hünermen bulup yetişmek maksadı bilen okul dövründe ve dinç alışta şu aşağıdaklara borçlan yarın. Şimdi şurada benim dikkatimi çeken bir zat var. Formatlı prezidentimizin diye. Formatlı prezident verdi talıkların, okuçların bu borçların içinde bu ne desem üniversitelerde, yukarı okullarda prezidentin ne iş var? Verdi adı ne için geçiyor bu kağıtta? Borçların içinde prezidentin adı ne için geçiyor? Ne siyaset mi yürütüyorlar okucuların üstünde? Hakkında bir düşünceniz aytsanız sonra borçlarını okat geçeriz. 30 sene borcu varmış bir okucunun halkının. İlk bilen esenlikler yurttaşlar geçerli doğan. Stayda şu atki prezidenti vatlandıran bir neme vardır. Şahsiyet emeğler saat onu kokladığına biz biliyoruz. Indi birincikler şunu kanunlaştırıyorlar. Hormatlı prezidentimisin. Yani hormatlı sözler ne için koşuyorlar? Tanrısallaştırıyorlar yani. Elde yürümesiz diyen bir manini veriyorlar da. Yoksa şol halkın devletin içindeki bir adam bir hizmetkar hükmünde. Bar şol kanunu dip hatavet ayal şonu vatlayınca şu 5 minutun devamında şu prezidentim devletin içindeki yani hükümet diye vaydalı. Şu halka değişli adam diye vaysak. Yani kaçmada yani ne meçek oluyor. Hem kanunlaştırıyorlar hem tanrısallaştırıyorlar yani adamı. Elde yürümesiz yani büyük lider yani. Biz son yerinden gidip barıyız deyip. Sonun Almanya'nın nerede? Bu formatlı prezidentimizin de aydınlayan şu slogan sadece bu studentlara yukarı okullarda değil sacıklardan başlıyor bu. Ya bu siyaset sacıklardan yürütüp başlıyorlar. Ortaokullarda, sacıklarda. Yani nerede bulsam şu ya kardeşiniz yalı öne sürmelidir şu demesini. Ne o? Öyle. Borçlarının üstünde durup geçeli. Birincisi, yurdumuzun yukarı okul mekteplerinin talıkları için hareket edilen ehli düzgünlamalarda hem üniversitetin rektörü tarafından tasdiklanan üniversitetinin içeriki zahmet, düzgün tertip kadrolarına göz önünde tutulan talapları doğru ve gışarlıksız berca etmekliye gelecek ne diyor yani borçlanıyor sağlık okulcu. İkinci, köçe yol hareketinin varmış aytacak zaten şunda. Yurdumuzun yukarı okul mekteplerinin kalıpları için hareket eden ehli düzgünlamalarda hem üniversitetin rektörlerini tarafından tasdiklanan üniversitetin içeriki zahmet düzgün tertip kadrolarına göz önüne tutulan kalıpları doğru ve gışarlıksız berca etmekliye. Sada bunlar şöyle ne men alsak da orta. Indi talip dip indi şular bir devlet şekilli devlet ya yurt şekilli halk için yani işlep duran devletli düzülen bir kurama olsa devlet diyetem. Talipler nahil diyetem gelecekki devlet ve hükümet devleti östürecek yani yukarı bilimli adamlar mışında asılar
bilimli adamlar. Ilymdan soň bilimli bolmaly daglar. İçinde hökümetde işlejek, wadyr döwletde işlejek, wadyr şolar ýani halk toplumy bar, şolara görelde boljak adamlar da. Indi şolaryň üstünden bahs edip oturuşlary şolaryň. Ýani indi halk köpçüligi hem şu talyplar nähili ýani geljekki intelligensiýa diýip aýdyn, aýdyn adamlar diýip aýdyn da. Şolardan görelde aljak. Indi şolary näçe edip bilseler, soňa görä nämäli toplumy soňa şekillendirjek bolýarlar da. Olan edilen talyplar, eskerler bolsun, ertek gün ýani aýdyp geçmeli halkyň bir aýdynlanjak bir görelde aljak bir nemesi da bir belli bir näme adlyg adam diýip aýdyn, adlyg adam. Soňa görä hereket edip oturuşlary şolaryň. Ben şu borçuna şu kavizin özü bir yanlış bir zat dep, şu borç diyen zat talyplara yanlış dep düşünýän, talyp dediğin özgür bolmaly, azat ve erkin bolmaly dep düşünýän. Owa Yanlış. Onu indi Terediňinde şeýle özgürlük barada häzir hem aýdyp geçek da indi şun kagydyň özü bardyr. Nästan 30 san ýazy. Indi şeýle rektoryň nemesinde geçýärdi. Ýani başlanýa bilim ministrlikden soň rektorymy, prorektorymy, dosentymy, mollummy ýani. Indi hemmesi bir jenaýatyň içine çekildiği bolýar şo bir kagyd bilen. Ýani diňe talyp del, geljekki Türkmenistany ýani östürip biljek ýani bir adaty watandaş hökmünde görülmeli talypym ýani hukuklaryň kesildiği bolýar. Ýani bu adam yetişmeýär bu kagadyň içinden ýöreseler bar. Adam yetişmeýär ýani guluň nemesini oýanmaz ýaly dowam edýärler da. Gul yetiştirýärler. Hiç kim borçlandırma hakkı yok dep düşünýän. Elbette buların ahlak düşüncesi bilen hakyky watandaşyň ýani ýurtdaşyň ahlak düşüncesi deň däldi. İkinci madde, köçe yol hareketinin kadalaryny, düzgünlerini doğru ve gışarnıksız berca etmeye, ikincisi berca etmeye. Yani köçe yol hareketlerinin kadalarını, düzgünlerini doğru ve gışarnıksız berca etmeye. Şimdi bu çağa mesela bize okul çağa dördüğümüzde okula yeni teze başlayan vaktimiz 1. 2. klasta bize öğretirlerdi bunu, yol hareketlerini. Yol hareketleri, uzmanlığı, yol hareketi, yolda nähili geçmeler, şu zatları, şunu. Yaşı 18 yaştan geçen çağlar için adam oldu. O adamlar için bu bir komik bir zat diye düşünüyorum. Indi şunun Türkçede o nemes var, sinonimi var diýip aýdyn da. Talyba on etme, gije töwelede kelleňde takýan bolsun, ýoldan beýle geçme, telefon ulanma, internet ulanma diýip uzatlar. Ana endi getdirýärler. Şonuň soň nire ýörejegini bilmän duran söýler neme bolýar, kul bolup geçýär da. Onuň indi bunyň Araplardan bize galan däp desturlar bardyr. Gije eliň bedreli, boş bedreli hiç gerek göreme. Gije pul alsaň ýere goý. Şunyň ýaly maýda bolgusyz bir düşünjeler bar. Şol ikisi sinonim diýip neme etjek bolan men da. Endi talyp döwräne şol rektoryň aýdylan etkeseň durmuşa girýän, işlejek, golluk etjek, hyzmat etjek halkyňa diýen bolan. O taýda da olanmeleriň dowam edýän, birleşýär. Kvadratny metrden çykyp bilmän ýörmeli da soň ýanka adam çykmýar o taýdan. Raýat çykýar, daha doğrusu. Owa raýat dowam edýär. Üçüncü madde, talyp döwründe awtowlak, dolandırmazlığa, sürmezliğe ve talybyň dolandyrýan awtowlagyna münjek diýme. Öz adıma awtowlagy resmileşdirmejegime ve öz adımda awtowlak saklamajagıma.
indi ýa-ni aýt bir nähil diýýärden bularyň düşünjesi kim KGB-niň hyzmatyndan ýani göçedirmek için de hyzmatynyň üstünden ýazylandygy belli de şol. Onuň bunysy halyp boş bolmaly da şu kagydlar ýazdyrsaň jenayet görünüp durar bu içi durşy bilen. Sen adamyň hemme hukuklaryny kesip otursaň, diňe şo taýda bir ýazmadyklary arata agadyň aşagyna baryp arata howadan dem aljak geldi diýip ýazdyrmandyr. Diňe şo galypdyr. O da var. Onlar da var artık. Gelmez, sonra da gelmez. Şurada en az men azlık zat oynat gördüm nemetli yadıma düştü. Oğluma ben okul kurtaran okadı. Pravanı okadıdan prava alıp verdik. Sonra armiyaya gitti. Okuldan armiyaya gitmezsen prava aldık. Şimdi şu student olsa okula giren olsa nemez. Şimdi pravasını atkaz edip ayırıp nemediler. Pravasız mı gitmeli bu? Neme oluyor? Adından pravasını çıkarıp mı okula girmeli oluyor? Ne işli oluyor? Ben düşünüp bilemiyorum. Yazan adına, borcuna yani talafına. Şimdi adında maşını var olsa neme maşını ayırıp nemedip adından çıkarıp mı gitmeli oluyor? Şimdi bizim oğuzlanmadığın sayede bir aytıqtı var da tüydösün eseretten gan görünür diýär. Şimdi bu aňyrsy şimdi hemmesin jemläp bir hukuka bir jenayet administrativ hukuk bozmalara goşsaň genosit görünýär aňarda. Genosit. Şimdi raýatlykdan hem geçip mankurtluğa taýinlamak görnüşi bolýar da şey. Berden studentlar görüyoruz. Maşında, motorda gidiyorlar. Avtolarında. Hiçbir problem yok diye bilmiyorum. Ama ne pravalan bolmalı derler yazılanında. Adında maşın bolmalı derler. Bir kamece. 4. madde patlayıcı, güçlü, ses verici, çalt yanyan maddeleri satın almacağıma, satmacağıma, saklamacağıma ve kullanmacağıma. Ben berden neme görüyorum? Zaten şunyalı studentlar var, şu zatları satıptılar dövründe. Bu yazılmadan önce satılan şunyalı zatlar ya da kullanılan şu zatlar. İçine şunyalı neme çıkarttılar diye düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok onun. Men şahsym bir açıklama berjek bolanda. Şimdi dünya ýüzünde revolýusiýa bolanda, ýani özgörüş sistemaň özgörüşini kimler edýär? Esas ýaşlar edýär. Ýani öňde gidýän ýaşlar. Şimdi bular şo Molotov kokteyl diýip bir zat bardyr. Şondan gorkusyna ýurtdaşynda da içinde de syýasy bir özgörüşler ýörep barýar ýuwaş-ýuwaş wagtynda. Hasam ütär bolan şo wagtlardan ýaşlar uzak dursun, öňünden bada galyp durşlar da. Sonra bizlerde yine teze yıllarda neme diýerler ya, bunyalı kalıplar mı nemeler atýarlar ya. Karambolandır belki de düşünýär. Şular önüne almak için mi? Ya satmaktan bolan yok diye. Bakın satılıyor uzaklar. Şunun için uzaklar önüne almak için diye düşünüyorum. Sizin aydanızda yani doğru şu köp nemeler studentlardan aşağı yurtlarda görüyorum da studentlardan korkuyorlar. Yani şimdi ayaklanan studentlar oluyor. Şunun için hem ulan boluyor. O varyant hem doğru. 5. madde ziyanlı endiklerden bir kanun derman serişteleri, alkollü içkileri, naz çilim, elektron çilimi, su çilimi ve şuna benzeşler hemşe daşta duracaktığıma. Indi ştada bularyň öňden hem şol postsovet Türkmenistanyň bir düzgüni bar da, ýani halky şol ýaşap oturan jemgyýet diýerden şonu gatlaklara bölen bolar. Indi öz gatlagyna, taňrylar gatlagyna ýani içinde ýalakalar bar, tiktokerçiler, ol neme haja gidip görenler bar, isleýän neme duwarda aşlap şeytan da aşladym diýip. Yani öz taňrylar topar ba, biram neme
raýatlar topar bar. Ine şu ýazgylar şo gapdalam görkezýär ýa-da sizler raýatlar size çilmem çekmek bolanok, ulagam bilmek bolanok, internetden görmek bolanok. Ine belekler nämesi de bolýar. Sıkı durum berde yaman kızıklısı var indi. Yaralsızlık dövründe derman seriştelerini kabul etmezden Ozal hemişe Lukman bilen maslahatlaşmağa. Indi Lukman diýip Lukman bam kabidiň ýurtda. Men öz ýöletmenimden näme deýin? Näme o şoň ady? Neurolog terapevt diýip bir näme bar. Şol doktorlaryň içinde bir kärjagas bar. Şoňa men bir gezek oňurgamy görkezdim. Bir oňurga ýerinden tüýşipdir. Indi arkamdan şeýle barlatdy ýa-da hemme zat gowy käwat turnikçaga şu çöberdi. Menim atýan näme bolupdyr sen terapevt bir maňa dol düşündir. Ýok ulakany ütgeşik zat ýok, ütgeşik zat ýok. Bilen ok şol urny. Elleşdiren ola bilen ok. Şonu nädip ýani bejermeldigini bilen ok. Problemany ýani görüp bilen ok bular. Meselen düýpden görüp bilen ok da ýani diňe simptom diýip bir zat bardyr. Şoň ýüze çykarýan kynçylyklary ýani keseliň kynçylyklary. Şonu wagtlança ukol derman bilen düzeldirler. Häzir bizler internetiň içinde gezip görsel şo doktorlaryň köpüsinden barynym bolmasa köpüsinden maglumatymyz artygyrak da. Özüňiň bejerýän azyr internete girip. Doğru. Şo şey diýjek boldum o. Şurada indi meniň berde görüşüm yaralsızlık dövründe de derman mesela kelleň agrar, dişiň agrar, yani her zaman bolup biler adamda. Şundan de bir aspirin mesela kelle ağrısı aspirin istenip şunu içmesden önce darını içmesden maslahat diye hemşire de Lukman'dan maslahatlaşma diye borçluyum diye. 7. madde istendik şikes alamda şolsanda yengil şikes Lukman'ı suratda şol vakta muğalımın üstü bilen dekana haber vermeye. Al yıkıldım bir yerin ayağını nene oldu. Oldu ayağını çizildi. Şuna gidip dekana aytman gerekirmiş. Şunu aytman borçlusun. Aslında düzgün onun ýaly däl. Mesela indi her bir edara da indi olam döwlet edarasy diýip aýdyn. Ýagny üniversitet mesela indi saglyk personal bolmaly şo taýda. Indi ilki bilen şol sen dadyňa ýetişmeli. Sen şoňa barmaly, ulaşmaly, telefonyň ýanynda bolmaly. Ondan soň şo taýdan informasiýa ýagny kim sana jogapkär bolýan bolsa wagtlança şoňa gidýär. Eneň ataň jogapkär bolsa şoňa gidýär. Dekanyň sana seretmelimi şoňa gidýär. Şo iş yerden sen aýtmaly däl oňa maňa plan zat boldy diýip aňyrdan aýtmaly. Skopkanın içinden yazdılar şol sana yengil şikes yani aýdyşmaly bir ýere düştü eliň aýagyň kırıldı, çizildi. Şunu ýam oluyor da bu yani buna bir sadece bir yok zilonga sıçrayan geçenlerden onu aýtmam gerekli. Yani şunu ýam barıp gitmeli diye. Näme da kontrol etjek bolýarlar. Yok şurada. Kontrol. Yüz götürüm kontrol etjek bolýar. Näme ýadyma düştü şu George Orwell'in 1984 kitabında ekran goýulýar ýa. Hemme şu gorkup hareket edip bilmeýän, hiç sağa sola öňe izleýän şunu ýaly da bu berde ýazylan zatlara hemme zatdan habar bolmaly, göz görüp duran ýaly da. Ýa. 8. madde Türkmenistan hukuk goraýjy işgärleriniň maňa dürli soraglary ýüze çykan ýagdaýda şol wagt mugalymyň üstü bilen dekana haber etmeýär. Hukuk goraýjy işgärleriniň maňa dürli soraglary. Näme düşünýär? Indi Ferhedin şahsym okap ören bolsam üniversitetde maňa şol içeri işlerinden soraglary bar bolsa birinjilik bilen dekana habar etmeli ýa-da rektora. Siziň şol merdana biziň soragymyz bar. Biz şoňa sorag berip bilerismi? Mümkinçilik barmy? O şol ruhsat berse rektor ýa prorektor kim bolýar dekan. Ondan soň maňa gelip bilýärler. Doğru.
Ona direkt hukuk koruyucunun studenta gitmeye hakkı yok, doğru mu? Özünü çağırmağa, mugalımdan bir sorak. Bu Oho. Asıl sonun ýaly bolmaly. Döwlet şekilde döwletde sonun ýaly bolmaly. 9. madde internet ugamında ılımı, bilimi, değişli saytlardan başka saytlara girmeyeceğime şeyle hem VPN programını YouTube, Instagram ve TikTok yağlı uygamları kullanmayacağıma, şol uygamlara surat video koymayacağıma, medeniyetsiz surat video, audio faylara yüklemeyeceğime ve saklamayacağıma gayri adamlara el telefonumu kullanmaya vermeyeceğime. Şimdi şöyle menin azı dikkatimi çeken şöyle VPN. Bir yurtta, bir devlette ne için VPN var birinciden? Hawa. İnterneti go işleyen devlette, bir yurtta ne için VPN dep yazılıyor bari. Oğlum var. Indi seredin. Student diýiwalalyn. Mana 100 tane student, mana 100 tane student bar. Şolar ilm öwrenjekmisin. Girdi internete ilm saytlaryna. Hani sen türkmençe ilm saytyň barmy? Şu 100 tane studentin içinden bir tane ya 2 tane İngilizceni şeylerek bilýän bardyr. Ozan galan 98 näme etmeli? Nirden öwrenmeli ilm saytyny? Ya sen Türkmenistan'da şu wagtky terror topar ilm saytları barmy? Näme var? Türkmen portalyň saýty bolmasa Salam News diýene diýdi bir bolar bolsa öz propaganda orsun propaganda. O zaman medeniýetsiz medeniýetsiz görnüşleri zatty ýazýarlar. Bularyň medeniýeti gödüňde gelen bir pezevenk bardyr bizde Cemal Saparowa diýip. Şoňa seredip medeniýet şonuň özüne alyp başlaýar. Medeniýet çyndan mı diýjek bolarlar mı? Medeniýet onuň ýalda, medeniýet bolanda ene Aşgabat şäher diýiwalyň, şu taýda ýeke sany halk public tualeti ýok. Kıstandan. Nire barmaly? Bir sancak krant ýok, akyp durar, suw içeýin diýsen. Türkmenistan ýylyň 9 aýy ýsa, 10 aý bolmasa, bir ýerde suw içmeli. Ya fontandan içekmi? Medeniýet diýip şoňa edilýär, sen ýany nähil diýen aýdyn halka hyzmat berýän, ýani el ýeterli internet içinde bolmaly, o medeniýetli bolsa näme üçin VPN bar? Suwuň ýok, tuwaletiň ýok. Su dediğiniz azı, su aşağıda içeriye al, su yok dediğiniz azı bir zat yadıma düştü. Bir yurtun medeniyeti nereden başlaya? Aeroporttan başlar, doğru mu? Bir kapısı, bir yurtun kapısı aeroporttan başlar. Bir ulu kurulan aeroportunda yok içiyemsi. Siz alıp daşarsın, haydi. Yurtun için haydi. Endi şuna jahil aýdyp berip biler, pulun işle, pulun bilen satan alyp diýer, doğru däme? Endi men erkin adam bolsam, men satyn aljakkan. Men töleýän nemelerim, takslarym bar, analoglarym. Şolardan akyp dursun şu taýda. Ýani isleýän wagtym barjak, krantdan işek men işek gel nemeden. İşek geldi men ýani men islegim ýok şu taýdan. Bar içmene. Men borçlu satyn alyp etmeli. Menden baý döwletde ýaşap görnämen, öz naloglaryma, takslarıma, aýlygymdan, gellerimden berip durun. Her ýerde krantça dursun, isleýän wagtym basyp açyp işek, çykyp gaýtjak. Şöyle az şu 9. madde bilen buların kellesi işleyen, bu samsıkların kellesi işleyen yok. Öz elleri bilen bu insan haklarını alýarlar. İnsan hakkını alıp nemede tutuladılar, bozu tuttular. Şöyle cinayet işleyen, şu 9. madde bilen cinayet işleyebilirler. Yo, wagtymyz ama bir hil gysyp başlanýaly. Yine bir 2 sanatına kalsa izin yine başka gün devam ederiz. 10. madde kumarlı oyunları oynalayan yerlere varmazlığa hem de internet, telefon arkalı ya da başka istendik usulda kumarlı oyunları oynamayacağıma. Şunyalı berde oynalayan vardır bunda, oynalıyor yani. Şunun içinden bunyalı borçlar, kutular yazılan bu. Mesela için oluyor oyun.
Yani rayatlara barmak bolanok diye. Kumarlı oynamalar yerler. Yani tanrılar barıp oynak bilýär. 11. madde nakt ve nakdel hesaplaşıklar barada kanunçuluğu yerine getireceğime ve dürlü şahslara karzına pul vermeyeceğime ve dürlü şahslardan karzına pul almayacağıma. Ya bunun hiç yeri der. Şu zat yazılan zatın hiç yeri der berisi. Bunun. Bu studenta değişli zat der bu. Ya da bu studentlar en atasından pul gelmeye gidip bir karzına neme alıp yiyip gibi şeyler şunun için yazılan bu zat. Yok neseredin şuna fiineseňiz nagyt we nagyt däl diýär. Tamam. Sen işläp beren terör toparyna hyzmat edip beren hökümetiň ýani döwlete meňzeş zatdaky guramadaky işläp beren adamlaryňa nagyt töläp bilýärmi? Töläp bilýän ok, aýla garaşdyrýan aýlany, dogrymy? Ondan nagyt däl. Banklaryň barmy sen nagyt däl töläriň ýani kartyňa şoňy geçip durmy? Geçen. Geçen, doğru. Onu hiç almalı däl olur o taýyk. 12. madde üniversitetin çayında şeýle hem cemiyetçilik, köpçülük çarelerinin geçilen yerlerinde el telefonunu kullanmacağıma. Çağlar için yazılan bu zaten. Ha o bir neme da yani buların medeniyetini yurttaşına çıkmasın yani surat ya video edilip yani ya buların nemesken da ediyen pohken bulunsun yurttaşına çıkmasın deyip önünden atlayan tor ve. Emin almıyorlar, doğru mu? Oo. Allah. İstendik bakanı 13. madde istendik bakana bilen toparlayan meclisler guramazlığa, kafe, bar, restoranlara ve şuna benzer yerlere gitmezliğe kovanın mayılmağı bilen tebligatta meclis guramazlığa. Alın yana sizin aydanımız geldi kovadan dem almazdık dediniz ya yine gitme al son gel ya bu da. Yine. Oturup bir yerde dem alıpan olmayan piknik zaten mantısı bu. Verdiğinler studentler oturup okuya başlamadan oturup bir yerine de kitap okuyalar. Pikniğe gelir bir okul klastaşlar bilen. Şunu şu zat der. Şimdi şol tokete konusunda opşet diýilen zatdan çıkmaly. Tamam. Barmaly meňňe ýene ýerine şol ittihat neme tokete barmaly. Neme ýani kontrol saklaýarlar berde da. Şunu ýaly başga yerler ketip ýani bir ýerde köçeler ýykyk bolsa ýa bu suwa akyp duran bolsa bolsa bol. Ýa bir guruluşyklar näde ora gidip duran bolsa şonu surat alyp ýa bir eskerler çöp çap gören bolsa harby taktikany öwrenmän. Şol atlar surat alınmasyn ýani ýurdun tanamasyn diýä ýani ýurdun tanamasyn diýä. Ondan şonam ýurtdaşyna ýani internet telefon ulanmak bolany şonam ýurtdaşyna çykarmasyn ýani TikTok'a da koymasın diýdi şo. Mugallimlaryň 14. madde mugallimlaryň oku, ılmy, tertip, düzgün cemiyetçilik işlerini ve çarelere işçen gatnaşmak babatında berýän tapşyryklaryny gışardyksız yerine ýetirmeýe. Ene berde nemeler bolýar? Subotnik diýerlerdi öňe. Ana şuna gatnaşma. Çalım, musor, otları, nemetmeye de günün aşağında. Oku berde oku diyen nemesi yok. Gidip hani çeyreler, şuam giriyor da şu ot çalım, çöp, musur toplamak da. Oku bilim almaya gerek yok. Oku vermeyecekler berde. Ha, oku bir wagt mundan Irak yani molumlara çaptırıp başladılar. Sonda halkın içinde şöyle anekdot beretdi. Birinin mellegi çöp basypdyr bolyn, goňşusy gelip adýamsyn. Ýaman mellegiň ot basypdyr bolyn, molum solum ýokmy? O waňyzda diýip şey diýýärmisler. Ýani turu başdan ýani intelligent boljak, intelligent bolmaly adamyň ýani ýaşaýjynyň, watandaşyň ruhuny basýarlar, ruhuny döwýärler. İstemese sen etmeli. Şol ýani kagazda gökçe stap, toğlacı kızılcasta neme
peçatlıca bolmasa da dilden aýdylsa da sen aýdylan etmeli diýerler. Ya şu Lebap'ta neme var? Neme diye Seyit Nazar Seyit adındaki okul. Benim yanımda da şu her gün geçiyordum şurada. Kovanın sıcağında zaten bazara gitmedim. Bazar yakında. Şunda okuyucular kaçan karama nemede toprak atı zağdarıp yürüyendir, su alıp yürüyendir, ot çapıp yürüyendir, şu pastayım şu nemede işlep yürüyen studentlar. Şu erkinliğin döwýärlerde halkyň yani öýünden çykgaýdan erkinlikde geden çağa da nädende de kendi şol terör toparyň nemetin agramyny görmedik. Okajak diýip çykyp gitýär bolan şo neme yani guldanam geçip mankur döwýärler adamy. Şol islet etlemede de şo geregem däldir şol ýere agdarmak bolyn. Ya öz bagwan bolmaly şonuň agdartýarlar 5 gezek 10 gezek etip görmeli. Borç edipler bakın şunu borçlandırıplar çağları studentları şuna. Borç dep yazılan. Ondan erteki günüm işe varsa mesela molumsumok bolup geçse direktörüň potrodan çöpün çapar ol yani arenda diýip berilen yerimiz vardır bizin yerimiz ýokdan şol. Çünkü sacıklıktan erkinliği alınan bu çağaların sacıktan. 15. madde nizamlara ve okuwa öz wagtynda talabalayıp gelmeýme kalıp eýin eşi daşky keşpimin arasa talabalayıp ve ykçam boljagyna elmydama oku elbiselerimin esbaplarym ve encamlarymyň oku portfeli, kitap, ruçka, depterler ve şuna menzer janymda bolmagyna. Bu näme demek? Bu okuda studentlaryň arasynda tertip düzgün ýok dep düşünýär. Indi şeýle yine de öz ýöletenimden öz 30-njy mektebimizden mysal alaýyn. Men ýaňy akyrak indi owanyň molumlar bardyr, aýallar, zenanlar, soň erki adamlar. Şolaryň içinde bir sanjak erkin molum bardy. Yani erkin adam bolup galjak bolýar. Çydyraşýar da. Indi ýanky tahyýatly hemmeti kostümli meňdeş eşikler bardyr, kollektiv. Yani oýunlar sürüfü diýip aýdyn. Şonu azarlaýarlar da. Sen bize ne üçin sen bize meňdeş däl diýär. Yani biz şol meniň zawhozyňa maýdan etber, zawçyňam, rektorňam, meheme diýip öňü tanatýanyňa maýdan etber. Uçaskowa gelse de öňünde keplenip berdi. Sen ne üçin bize meňdeş däl diýär. Yani şo ýaş çağalary, oglunlar, gyzlar şoňa neme goýuny urýarlar da önüne meňdeş däl bolsa şonu ýuwturýarlar garşysynda. Ýa-ýa. Şurada hazır 15 madde okudum da kalanın vaktimiz neme bulan için okumayı sonuna çevirip uzak gidecek. Birazcık düşüncem aydın şu talıklar hakkında şurada suratlarım geldi de arada neme kızlar hemmesi kızıl en başta olalar hem kara en başta olmalı. Kolektif dediğimiz yani bellek geçtiğimiz. Mene şu çavalardan, şu studentlardan gelecekte hiç sada garaşmayan. Ne için garaşmayan? Bu çavalar yankı oturata gidiyorlar, neme bu? Çerelere gidiyorlar, musu toplamaya gidiyorlar. Bu çavalar oturup bilim, ılım alan yok. Tamam internet kısıklı dedi, interneti VPN'e girmek olan yok diye, interneti açmak olan yok diye. İnternette mesela bizlerine dünya klasiklerini, kitaplarını okuyasız. Doğru mu? Siz emine paylaşırsınız. Kızıklı kitap olanda ben siz atlayın, siz bana atlayınız kızıklı kitaplar. Yine şu kitaplar, dünya klasik kitaplarını okamayan çağlarda, studentlardan hissada karışmalı der. Mesela George Orwell'in en bir demesi, George Orwell'in Hayvan Çiftliği. Victor Hugo'nun Sefiller den kitabı. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza den kitabı. Şular okamayan çağlardan hissada karışmalı der. Bu hissat yok bu çağların kelesinde. Ben şunu düşünüyorum. Ben gelecekte bu çağlar bilen alıp gideceğine, bu yurtun özçeğine gözüm yeten yok. Ya da şeyler hak. Şimdi şu en sonunda bir yazılan şu kızıklı nemesi var da şuna maydın son kalan 15 madden yine bir getleşiniz aydıp okap geçecek.
Şurada 30. madde kutaran son bir şahs yani bir studentin nemesi de yazanı. Eğer de şu borçları yerine getirmekte kemçilikleri yol versem, yani bir adam yazıyor bunu bir student, yol versem bana belirlenilen tertipte değişli temmi çarelerinin verilmeyine ve okuldan çıkarılmama razı. Men bu borçnamanı kut özüm hiç kim mecbur etmezden doğru düşünüp yazdım ve öz şahsi golum bilen tasıklayarım. Berde bir adamın yazanı, bir adam yazıkmış şunu. Yöne bir adamın her bir adamın yani her bir adamın farklı düşüncesi var. Her adam başka bir adam yalı değil. Sizin düşünceniz bile benim düşüncem doğru gelmiyor. Doğru mu? 5 milyon kişi de olsa bir yurtta 5 milyon düşünce var. 5 milyon akıl var. Akıl fikir var. Yine bu birileri tarafından yazılıp, ayarlanıp verilen ulan gol çeken. Yok, üniversitede nemede doğan bular terör toparın öz yazan konstitusiyası vardır. Yani rayatlar ve tanrılar için. Şoňa da dek gelen ok şey. Ulan Tamam. yazdı. Doğru. Vaktımızdan Aklımdan nokta da. doldu. Başka koşmak isteyen zadınız olsa açsanız o kalanlısını devam edersiniz. Bizim derde. Yani 15 madde var. Ama yine kızdı. Tribunalda yine bir işlerinin bir özlerine öz eller bilen iş yazıptırlar. Ansatlaştırdı. Bizler için ansatlaştırdı diyelim. O. Doğru. Ulu bir cinayet. Bu kahvesine 2 tane kahves. 30 madde ulu bir cinayet. O. Sağ olun. Geleniz için. Sağ olun vatandaşlar. Böyle sağ olun yurttaşlar.